Hormatly adamlar, biziň söhbetleşmemiz Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Ahal Vilayet Komitetining partiýa guramaçysy Kümüş Mätniýaz bar. Kümüş gençe gepleşmede hoş gördük. Elbette hemmäň bilşime diýäli ata-babalarymyzdan miras galan atalar sözleri, nakyllar, ol her bir adamyň diliniň enligine öwürlen sözler sebäbi etlenlik adam durmuşda birek bilen gurundaş bolanlarda hökmaniyada atalar sözlerini ýa nakyllary sözüniň arasyna mysal getirip görülýär. Bulameýem halkymyzyň söze aýratyn hormat gözüle seredýanynyň alamaty. Gurundaşlar dogruny başlady. Başçına mahtumluy doğrudan Türkmen cemiyetine durmuşun kuruluşunun ödü bir ata-babalarymyzdan galan edim gylymlary, däp desurlary talgylanıp kurulan ise gelmiş olmam qadiýana sebäbi her bir işin başyny tutanmyzy ýa bir maslahat edenmizi biz ilki bilen öz ýaşullarymyza maslahat talýasa ýaşullaram öz gezegine öz ata-babalarymyzdan galan mirasy ýani edebi mirasy, medeni mirasy talgylanyp bir netije gelýär. Ine gahrman arkadaşym medeniýet ulgamynyň wekilleri bilen geçirýän dostluklaryna hemişe nyktap belleýär şu medeni mirasymyz hakynda köpräk gyzyklanmagy, şolar hakynda köpräk o gepleşikleriň taýýarlanmagy. Elbetde şu gepleşikleriň üstü bilen biziň medeni gymmatlyklarynyň, medeni mirasymyzyň häzirki hemde geljekki nesillerimize bir geçip dowam edýänligi barada nyktap belleýär. Atalar sözi gepleşiňizde ýeri gelende bellesek biziň medeni mirasymyzy bir geljekki nesillerimde ýaymak boýunça da bir uly iş bitirýän uly bir ähmiýetli gepleşikleriň biri bolup durýar. Tamam. Elbette ilsine daýdylýan könet bolmadyň täze bolmaz diýem şol ata-babalarymyň miras galan sözler ýa-da sunatlaryň dürli görnüşleri bul häzirki wagtda her bir işiň başlangyjy diýsem sözümi ýerine düşer. Kümüşgençe hormatly prezidentimiziň ilgünimize sowgat beren paýga çeşmet kitabyna şeýlerde aýdylýan atalar sözü bar. Aýdanyň özüne bakma, sözüne bak. Bu sowgat söz pikirini beýan etmeden öňürse bu atalar sözüni illeşlerimize goýulyň, illeşlerimiz näme pikirde kan. Bizim ata-babalarymyzdan bäri söz sunugatyny aýratyn bir sarpa goýulýanlygyny, sözler söz bilen adama baha berip boljakdygyny, adamyň edim gylymlary durmuşda özüni alyp barşyny şo söz bilen aňyp bolýanlygyny atalar sözüniň üstü bilen bilmek bolýar. Sebäbi geçmişde de bizim danalarymyz sohan öýlük sunugatyna aýratyn bir ilm hökümde edipdirler. Yunus Emre bu barada söz olar ketetewşi, söz olar kettirer başy, söz olar ağly aşy balalen ýagada bir söz diýip aýdy. Ýa bolmasa sözü manyly kişiniň gidene agada bir söz, sözü biçirip diýeniň işine tagada bir söz diýer. Ağzyndan çykýan sözlerde bir many maňyz bolmasa, şonu bir mehr muhabbet bolmasa, iýlik nätijeler tarpa bolmasa, onu şol adamyň ähli sypaty, evindäki egneşigi onuň bilen bahap gelmeýän görnüşde bolýar. Sözüne mekle öktü olan adamlar, sözü manyly diýip bilen adamlar ine durmuşda da öz muratip boruny tapýar. Her ýerde şu sözlen sözüňi biçirip diýmek, ýakymly bolmak, mulaýym sözlemek, söz sözlemekliginiň özüniň bir edebi bar. Öz aýdan sözüňe ynam bilen aýdan adamyň hemişe işi şowalýar. Aýdanyň özüne bakma, sözüne bak. Bu atalar sözüne elbette Ulokan sungur mazmun var. Beýle diýiligi bir söhbetde solanda ýa-da gurunda solanda onuň bir daş kesine ýa geýnişine ýa bolmasa kimligine tutýan derejesine görä däl, oň aýdan sözlerini, manyly mazmuny sözlerini görä baha berdiýiligi da. Näme şu ýerde bir öňden alan könüden gelýän bir kiçik hekaýet ýadyma düşýär. Ýerde bir ata-enesinden bir ýerak mahrum bolan bir aňly düşünjeli, akylly başly bir gyz bar eken. Ol özüniň şu aýdan sözleri bilen, diýen parasat sözleri bilen dawarasy owalara ýaratdyr. Ol kemala gelip oňa bir ýerlerden gudaşyk gelip başlapdyrlar. Ýöne o şeýle görme oý bolsa da oň bir kiçik kemçiligi bar eken. Agzynyň bir tarapyna çalara şikes bar eken. Onu her ýerlerden gudaşyk gelýärler. Näbirinem bir akylly oglun tarapyndan oňa gudaşyk gelýärler. Olar gelen wagtlaryna o gyýyz öz işine gümrah bolup otur ekenler. Ondan gelenler oňlan söhbetde şolýarlar, gürleşýärler, garasyny edýärler. Hakykatdan şu ýerden bir aňly düşünjeli, aýdan sözleriň many mazmuny baýdygyna, bir gyzylyp alaýmallygyna hasam ýene bir göz ýetirýärler. Gelenden biri oňa şu ýanky kemçiligini şeýle sözler bilen duýdurýar da, bu öýüň bütünü gyşyrak diýmeseňe başga keme ýok ekenýär da.
Ay bana da näme gyýdan, näde düşüş gyýy, tüýüni gyýyşyk bolsa da tüsleri ören, dogry çykýanlar diýip çaýdar jogap berýärdi. Bu gelenden bana ýene hasam göwüni ýetip elbetde näme bir kemse gözel bolmaz ýerşäle säýelme hel kimligi de seretmelerle gaty göwünleri ýetip ýanky akylly gitdilen lokan toýtup alyp berýärler da. Ne bu ýerden o şeýle netije gelip çykýar, ýeşiňe görä garşylaýarlar, akylyňa görä uradýarlar diýilýär. Her kim bilen söhbetde şolanda da, gurunda şolanda da onun bir taş kesine ya kimligine tutýan derejesine seretmen, onun parasatly sözlerini, ağzından çykýan sözlerini, agramly gurunlaryny üns vermeli, şoňa da baha vermeli diýildi bolýar. Yergelenine belletek şu atarlar sözi Türkiye milletlerinin köpsünün uyan atarlar sözi bolupdyr ýa-da. Bu gönümani sam düşnükli zat sebäbi aýdanyň özüne wagtna sözüne wagt diýär sebäbi ol saňa gerekli söz bolsa şo aýdýan goýul kim bolsun, goýul bir dana bolmasa bolmasyn ýönükey adam bolanydy. Saňa şoň aýdýan sözler maňdyňa batýan bolsa, muny aýdýan planyly diýip durmalylar. Eger şoň aýdýan söz saňa gerekli söz bolsa, şoňa uymak bilen bol bermeliçek bolýar. Şu hakynda gurrun etmede bir temsali adyma düşýär. Mümkin bolsa şonu gurrun edip bereýin. Bir adam bir uzak ýolagçy bolupdyr, gidip barýaka bir düýeli ýükli adamyň bir bagyň kölegesinde çeşmäň garatyna düşläp oturanyny görüpdir. Ol adama çay çörek iýnip otyr, bolen ýa düýäňem üstüne ýük durdy ýa-da onuň geçip barýan adam ýa adama salam beripdir, saglyga mallyk alçypdyrlar, nirden elýär, nire barýar. Onuň gurrun arasyny soňky gelen adam ýolagçydan düýesiniň ýüküne näme ýüküniň bardygyny sorapdyr. Düýäň bir tarapynara geolog gerek bolajak, geyimgejimim bar, eýle-beýle gerek ýaragym bar, iýje üseklerim bar diýipdir. Beýlik tarapyna bolsa düýäň üstündäki ýüküň agramy deň bolar ýaly bir halta çäge bar diýipdir. Onuň ýanky soňky gelenem oňa şey diýipdir, sen diýipdir, näme üçin bir halta çäge ýani göterip ýörsiň bir derek ýere diýipdir. Sen gowsy düýäň beýlik tarapynaky özüňe gerekli ýükleri iki bölle düýäň üstüne at, bu çägäni bolsa düşür aýyr, muny goýup git diýipdir. Saňa oň gerek ýeri ýok-da bir derek düýäň ýüküni agraldyň diýipdir. Ýanky ýolagçy be dogrudan amaýsyn şu aýdanyň dogry diýipdir de hasır kusur ýerinden turup ýanky gerekli tarapynaky zatlaryny iki bölüpdir de çägäni düşürip ýere oklapdyr çägel haltany. Birdenem ýanky gidip barýana saklapdyrdy. Ahaw dosyan han duran gelberikden bu owaň diýip dana ketgudasymy ýa bir akıllar mı kim sen nip sorapdyr, nähil derejeň bar diýip sorapdyr. Olam ýok, men hiç bindana da däl, parasatly akıllarym däl, men ýönüköý bir adam şeýle maslahatym beräýdim diýipdir. Bolen ýanky adam täzeden ýa gatyrganyp diýär, aý sen bir akylly parasatly dana bolmasaň, belli bir uly bir derejeň bolmasa, bir ýönüköý adam bolsaň, men näme üçin sen aýdan sözüň edip ýükümi üýtgetmeli diýär, haýdap täzeden çägeli haltany alyp goşlaryny bir tarapy birikdirip ýene düýäň üstüne şu agyr ýüküni ýüklemäge başlady. Ine şundan timsal alsak, maslahat berýän adamyň kimligine bakmaly, taňa şoň aýdan sözüniň ähmiýeti barady, pikir etmeli diýeni ilkinji nowatdy. Ine şu ýerde şu ikinji ýolagçynyň ýani düýeli ýolagçynyň edýän ýalňyş hereketi ýüze çykýanyň näme aýdanyň özüne bakmada sözüne bak diýen nakylym şu ýerde özüniň bir anyk jogabyny tapýardy. Esasy adam akıl paýgaty uýmaly bolýar-da, öňe bir danadan soraýarlar. Adam diýe akıl paýgaty nereden alýar diýenne ol parasatly sözlerden güýç kuwat alýarlar diýär. Näme tumul şeýerde ýene bir aýtýardy, mümkin bolsa, bu bir rowayatam däl, bir durmuşda bolup geçen pursat. Bir oglançyk öý kakasy bilen ýoluk edilenje çykypdyr, gidip barýar ýa-da kiçiräçik oglançyk. Onuň ýankylar gidip başyna bir giden adamyň bir ýer asy geçirýän ýany üýşüp duranlaryň üstünden barýarlar. Onuň bir urlakan ýük maşyny ýer asy geçirgeden geçip bilenok, şo ýanky maşynyň geçmegi üçin maşynyň täherje ýüküniň 1 sentimetr ýaly aşak düşmegi gerek eken. Şo 1 sentimetr ýalyk şo geçirýän tagman durdy. Oglançyklar kakasam üýşüp duran mäherläň ýanyna barýarlar, bolen her kim bir maslahat berýär.
bir yükü düşürmek hakkında maslahat veriyor. Bir maşina başka bir yolunu aylanıp daş yolla başka bir geçeliğe gidip görmeğin maslahat veriyor. Öleyin yankı oğlancı kakasda seretiyada kakı diye. Şu maşinin şu geçeliğden geçmek için onun diye tığırlarının birazcık yelini koyuver aytalar olmayam ka diye. Munam şoýerdakiler eşdiýärler dänim doğrudan ama jaga şoğlanın aýdany uğruna var diýip ýaňky maşynyň tekerleriniň ýelini biraz goýberýärler bolyn maşyn 1 sentimetr ýaly aşağı düşýär-de näşeýdi we ýaňky maşyn hiç bir kynçylykdyr geçelerden geçgidýär. Ine akyl ýaşda däl başda şo taýda üýşüp duran birden mähelläň içinden ýaňkyja oğlanyň çykarlygasy hemmesininkinden merdýerur bolup durýar-da. Näşler ýaly ýagdaýlara mize çykyp bilýär. Gümüşgençe verecekindeki sualımız ýaşy niyet yarım döwlet. Bu sual ile işlermeden pikirdekan. Adamlar ýaşy niyetde bolsa, päli niyeti düzgün bolsa, olaryň gelecekde de işleriň rahat boljakdygy, şahtaçyk boljakdygy, şadiýan ýaşajakdygy görüp dur. Şu barada şeýlerek bir rowayat aýdasym gelýär. Ýer wagtlarda bir garyp Lukmanyň ýanyna barıp bir teňe karpul sorapdyr. Lukman oňa derewşol şol teňäni berýär weli garybyň niyeti üýtgede men şoňa edini bermedem näder ka. Men edini bermände bolmam kaşym diýip gaýdy weli ýanky alyn teňedinem ýaglyga dup. Onda bir ýerde diýen jalyp otyrka ýanky teňäni bir gargada götürýärde gidip berýär. Ondan getirip garga uçup gelýär şol Lukmanyň oturan ýerine ýanky teňäni gaçyrýar. Lukman öz teňedini alýar-da edini alýar. Ondan yan garip ikinci yere gene Lukman'ın yanına geliyor. Yine bir teňe sorap geliyor. Lukman bana derewjek şu aýdyşy ýaly yine bir teňäni berýär. Ondan garip şu teňäni alyp gidip barşa yine şu päli düzgüdäl da. Gidip barya kabry ýapdym böküke çeýin dedi. Yine şu teňäni ýagyň içine gaçyrýar. Ondan Lukman'ın men bir ýagyň boýuna barıp bir ýuwuny bardym gaýdaýynda diýip Lukman ýagyň boýuna geldi. Ýagyň boýunda ýanky teňe ýaldyrap getir. Lukman teňäni alýar yine keden alýar. Yine Lukman'ın ýanyna baraýyn bir karpul soraýyn. Egerde şol berde men şonu derewjek idini üdümek bile bolaýyn diýip gowy niyet bilen Lukmanyň ýanyna gelýär weli. Onda Lukman yine bir teňäni berip goýarýar. Şondan soňra şol bir teňe sowda edip ýanky işin şowuna bolup ýanky garyp aýamak bilen bolýar. Baýan soň ýanky 3 tane teňeden Lukmana getirip berýär weli. Lukman bir teňedini alýar, teňedini idine gaýdyp berýär. Hem bedenim idine alawer diýip şeýdi, ýok diýman diýe 3 teňäni öň aldym diýip ýanky Lukman oňa jogap berýär. Adamlara aldamaly däl, adamlar ikili etmeli däl, pälim niýetim düzgün bolmaly. Egerde päli niýeti düzgün adamlaryň elmydam işini rawa çaljakdygy şu atalar sözümüz bilen beýan edilýär. Türkmen halkynyň hemişe de niýeti ýagşa ýorlan. Ýöne näme durmuş jemgyýet bir köpçülik düsür aksaksyz bolmady. Adamlaryň arasynda gowdar niýetli adamlaryň bolup bilýär-de ýek tükenmerde gynanlar ýanyry. Ýöne näşe ýagşy niýet ýarym döwlet diýilen naklyň aňyrsynda da bir giden many ýatyr. Tebabi türkmenler şuňa golayrak ýene bir nakly we niýetiň päliň ýollaşyň bolsun diýdi. Adamyň ýagşy niýeti ony hemişe de gowy netijeler etdiýär, gowy günler etdiýär. Diýerler planyň niýeti gowy dälýärler. Şonu il jemgyýetim känmer halap baranok niýeti gowy däl adamlary. Emma hemişe ýagşy niýet adamlara bir gowy sözleri, himayet berýän, gollaw berýän sözleri bilen iň wagtly sözde gudrat barda. Sözüň gudraty bilen adamlara täsir edip bilýän adamy ilm halkam gowy berýär. Niýeti ýagşy adamlaryň hemişe edenişem uğruna bolýar. Tebabi o taýda hökmän bir üýtgeşik keramet gudrat bolmalylar. Niýet gowy adamyny halk sylaýar, şoňa bir gerek ýerine taýýar bolup durýarlar. Şoň üçin ýagşy niýet ýarym döwlet hem teň niýetiň gowlugyny özi teň üçin bir giden döwletlik bolup durýar. Ne şu hakynda görüň edenmizde ýene bir tymsali adyma düşýär. Yani bir yigit ýolga gidip barýar welin ýolda ýatan bir 10 teňejik tapýar. Yani eglip teňäni alýar, tanym jüwsünden gapçygyny çykaryp teňäni gapçyga oklaýar, ýene jüwsüne salýar. Ýolun dowam edip gidip barşyna ýan goglan pikir edýär. Egerde men niýe müň teňe tapan bolsadym diýär. Men onu diýär, ine matama sowga daryp bilerdim diýär, olar begendirip bilerdim diýär. Şeýdi pikir edip pikirini soňlaýar welin ýankyň jüwsüne gapçyk bir hili gozgadan ýaly bolup gidýär-de. Oğlan bana gen aliyada jüwsüne gapçyk alyp elleýär welin gapçyk öňküsinden galyňapdyr. Gapçyk açyp içine seredýär welin ýan gapçygyň içinde hakykatdan müň teňe dur diýär. Oğlan gen alýar muňa begenýär.
Gapçıngağdın yapýa-da ýene jüýsüne salýa gidip barşyna ýene pikir edýär. Egerde men 10.000 teňe tapan bolsadym diýär. Onda men ýa bir süýtli sygyr alardym diýär. Sygyryň süýdi bilen ene matamy bakardym, onuň gaýmagyny ene matamy iýdirerdim diýär. Ýanky Gapçık ýene de gowdugynan ýaly bolýar. Oglan bu ahwaly geň alýada gapçygyny alyp seret görse, içinde dogrudanam 10.000 teňe bar diýär. Oglan muňa begenýär, şükür edýär dänim niýetiniň hasyl bolup duranyna begenýär dänim özüniň arzu etmegini ýene de dowam edýär. Egerde men 100.000 teňe tapan bolsadym diýär. Onda men täze jaý gurnardym diýär. Ajaýyp bir gowy bina gurup, jaň iň gowy otaglaryny ene matam göçürüp elterdim diýär. Gapçık her kıyali yine de goýdgan ýa. Açyk görse dogrudanam gapçygyň içinde ýanky oglanyň niýeti ýaly 100.000 teňe bar diýär. Oglan muňa şeýle bir begenýär dänim gapçygyny ýapyp jüýsüne salýa-da täzeden ýene de göwüni ýurtmağa başlaýar. Ay yok diýär. Egerde men täze jaý gursam diýär. Oňa da aýalym bilen göçüp baryp iň gowy otaglaryna da ene matamy eltdim diýär. Aýalyma muň ýaramazlygy mümkin diýär. Aýalyma iş bolarlar, olar bize pähkel bererler gowy ýaşamamyda diýär. Gowsa olar diýär öňküçe köne jaýymyzda galy bersinler. Men diňe aýalym bilen, çaglarym bilen täze gurjak aljak binamy özüm şolar bilen göçüp barsam gowy bolar diýär. Welin gapçyk ýene de goýdgan ýa. Oglan ýene de gapçy açyk görse, gapçyk has ýokalypdyrdy, içinde her kitapynca 10 teňesi durdy. Ine şu tymsalyň üstü bilen elbetde bu hyýaly wakalar ýöne, şu hyýaly wakalaryň üstü bilen adamyň niýeti gowy bolanda onuň amala aşyrmak isleýän işleriniň hem uğruna bolýanlygy. Ýöne niýetini erbet edýse, onuň hiç açan işiniň uğruna bolmajakdygy hakynda bir ýaňdy diýär. Bize şolar ýaly düşünjäni berýän tymsal. Ýaxşy amallar hakynda gurrun eden matumly ýene de orda täzeme düşýärdi. Öňümirdany özüniň şagirdi bilen gidip barýan eken bolin, bir çubut köne köwşüň duranyň üstünden barýarlarda kimdir bir pukara biri köwşüni çykarypdyrdy, dilek etmäge giripdirmi bir yer umuman şu köwüş dur ýoluň gyrasynda. Ýanky ýaş şagirt muny görýärdi, halipatyna şey diýär. Halipam gel şu köwüşi bukollyýa. Bukup diýär özümden bukulup seredip görelşiň eýsi gelenden nähil bolýar diýär. Dana da diýär şagirdim beýtmäli. Sen gowsy diýär jüýüňdäki teňelerden ýanky köwüşiň içiniň hersiniň içine bir gyzyl teňäni okla diýär. Ondan soň bukulollyýa bu nähil ahwalat bolýar, onu görelýär. Şagirt halipatynyň aýdan edip jüýsündäki teňel haltasyny çykarýar, dänim köneje köwüşleriň hersiniň içine bir gyzyl teňäni oklaýar. Dänim uly bir bagyň aňyrsyna geçip bular iki bolup bukulup mundan meýlek näme bolar diýip wakaň dowamyny fin etmek isleýärler. Köne kuşul eşikli bir pukara wenne gelýär, dänim ýan köwüşi aýagyny sokýar bolin, behmiň içine daş girdim diýip aýagyny çykaryp köwüşini kakýar, içinden bir gyzyl teňe atýar. Muňa şeýle bir saatlanýar. Beýle köwüşine ýawlyn oňçynden hem şeýle bir gyzyl teňe atýar bolin, ýan kadam begenjinin ýaňa uçajak bolýardan begenip birdenem diýdine çökýärdi, ikelini ýokary götürüp Allah Taala şükürler aýtýar-da, sag bolsun aýdyp özüniň şeýle şu tapan teňeleri kim goýanam bolsa şeýle bir dadyny ýetişendigini şu teňäniň öýde ýatan hassa aýalyny bejertmäge därdirman alyp biljekdigini, aç oturan çağlarynyň epesligini garyn doýurup biljekdigine begenip teňäni kim goýan bolsa ýan kabir ýaxşy dilekler okap başlaýar bolin, agyjyň aňyrsyndan bukulup duran dana şagirdine şey diýär, seret diýär, şagirdim diýär. Eger sen näme her koýnyň eden bolsaň diýär. Onu o wennäniň diýär, şo köneje köwüşini ýitirip diýär, nähil gynananyň, gamlananyny sen görerdiň diýär. Şonu sen häzir diýär gözleriňde baht uçgunlary şoň ýagdaýyna begenip, oňam özüden işiň netijesinde bolanyna begenip gözleriňden diýär baht uçganaklýar. Şonu sen gözüňde baht uçganaklamady, sen eden işiňe ökünüp şeýle bir erwet hala düşerdiň diýär. Sen hemişe diýär adamlar bilen diýär ýaxşy amallary amala aşyr, şonu sen eden işiň özüňe de nähil täsir edýändigini, gowy täsirler edýändigini görersiň diýip şo şagirdine şeýle akyl berýär. Kumuşganja derjek enneki atalar sözümüz dostum gelli bayram boldy. Bu atalar sözüni illeşlerimize goýalyň, illeşlerimiz näme pikirde kan? Dostum gelli bayram boldy diýen atalar sözüni men düşünşüm şeýle.
yaşaşda in edid, in yakınlı zatların biri, bizi dinleyen, bizi düşünen, fikirdeş olayan, saatlığımızı paylaşan, kıynancımızı ekseyen önamdar dostlarımızın bolmalıdır. Durmuşda dostluk esas ornudur ya. Dostlarımızın gelmegi biz için toydur, bayramdır. Şahir aytmışlayın. Dostun olsun her hal yanında olacak, ağlanda ağlayacak, gülüngde gülecek. Başka bela gelse daha olup duracak. Anamdar, vepadar, hak dostun olsun. Benim şu atalar sözünü düşünüşüm şeyle. Dost bu insanların arasında birek sıylap, hormatlap, sır verip sır alışıp, kıyın gününe, şat gününe birek koldamak bilen bağlanışıklı yüze çıkayan gatnaşıkların deyip hasap ediyarın. Tebebi dost bu gatı ulu umarat hazaplanıyar. Şoň üçin dost umaratını kurmakan howlukmaçlyga yol vermeliler. Şoň üçin dostun gelende Türkmen halky ozaldan bir mihman paraz halk hazaplanıyar. Saçak koymak, duz, tağam hödür etmek bu bizim ata-babalarımızdan bize miras kalan yol yörelge bolup durýar. Dostun gelende onu söwgeş edip, ona uludan saçak ýazyp, onun bilen gyzykly söhbetleşikleri gurap, ara pikir alşylýar. Dostlar günne sataşyp duranda da, beýa-da ýyllar geçip sataşyp duranda da hakyky dost hiç kaçan daşlaşmaýar. Şonuň üçin dostluğa uly sarpa goýulýar. Elbette bu nakalyň manysy dostun bir dost için iň bir gymmatly adamdygyny anlatýan nakal bolup durýar. Sebäbi dostun gelmegi eýem beýlik dostçan bayram hasaplýar. Türkmenne biziň meden mirasymyzda dostluk hakyna gaty eken nakallar barda. Sebäbi türkmen dostluk diýilýän düşünje, dostluk ara gatnaşygyny ören ol sarpa bilen araýardy. Adamyň kimdigini bilmek üçin hem onuň nähili adam bilen tirkeşýänligine üns beräýmeli. Şular barada gurrun edenmizde de bir rivayeti gurrun edip bereyin. İlk zamanlarda bir iksan goýurşýan dost bolupdyr. Şo dostlaryň ikisinde ýaşaýyş ýagdaýy bolupdyr. Gurply dostlar bolupdyrlar da söwda edipdirler. Umuman gaty gurply ýaşaýan dostlar eken dostlaryň biriniň bir gowy üýtgeşik bir süýtli sygyry bar eken. Ondan hemmeler şo sygyryny satmagy dileýän ekenler ýöne ol adam öz sygyryny hiç kime satmanlar. Şu beýlik dostum dilek görüpdir, dostum maňa şo sygyryň satsana diýip. Emma sygyryň eýesi hiç haçan sygyryny satmagy rady bolmandyr. Onuň ay geçýär, gün geçýär dostlaryň beýlekdi. Uzak sapara gidip bir näçe ýyllap iki dost bir-birinden aýry düşýärler. Onuň ýanky sygyrly dostuň bir saý sebäp bilen ýagdaýlary pese düşýär, ýarawsyzlyk tapýar, umuman gowy gazanç edip bilmän, muň maşgala ýagdaýy, gazanç ýagdaýy ören pese düşýär. Şonda da şoň sygyryny sorak gelýänler bolupdyr. Indi belki inni satar diýip. Ýöne şonda da sygyryny satmanlar. Şo maşgalasynyň eklenç çeşmesi bolan sygyryny hiç satmagy radylyk bermänler. Onuň bir näçe ýyl aýrylykdan soň ýanky beýlik dost gelýär, ilen günden öz dostunyň düşen ýagdaýy barada eşitýär dänim. Inni diýär, belki diýär bu ýagdaýa düşen bolsa ol maňa sygyryny satar, gaýtam zerurlyk sebäpli ol belki onu has ardanam satar diýip ýanky öýüne tarap ýola düşýär. Onuň dostunyň öýüne barýar, salamlaşýarlar. Eýleki dosty uzak aýrylykdan soň gelen dostunyň mihmançylyga gelmegine diýseň begenýär. Muny şeýle bir özüniň ýagdaýynyň pese düşenliginiň alamatlaryny hiç bildirmän, saçanyň üstüne nämetden doldurup ýanka hezet hormat edýär. Beýleki dostum geň alýar, muň diýär ýagdaý şeýle pese düşenýär, öýüniň işiniň ýagdaýy, işiniň ýagdaýyndan görnüp dursa da diýär, muň saçanyň üstüne nämaty hiç ýylýar, gurplynyňkydan pesälip geň alýar. Ýöne sesini çykarman iýerler, içýärler. Çaý nahardan soň bu iki dost mesal gurrunga geçýär bolyn. Gelen mehman dosty mundan ýene de ýanky sygyryny satmagyny soraýar. Teň diýär ýagdaýyň biraz pese düşüpdir diýip eşitdim diýär. Belki diýär şo sygyryň maňa inni satarsyň diýär. O dostum sygyryny ýetsem diýär, ýok dost sen giýjäň alyň diýär. Onuň dostunyň gahary gelýär. O näme üçin diýär, sen onu başga birine sataýdyň, menem diläpdim, dostuň arkasy näme üçin onu başga birine satdyň diýip dostundan bir hili kiýnet diýär. Ondan sygyryny ýetsem diýär, ýok diýär. Men sygyrymy satmadym diýär. Ýöne sen gelmeň üçin men üçin bir ul bayramçylyk boldy diýär. Taňa diýär şu nadygmatlary
etmek için şu etli naharlar pişirmek için men sağırmy söwüş edip taýarlattym diýär. Olen ýanky mihman dost şeýler öz edenişinden utanýar danym gaýtmak bilen bolýar. Ne şu wakadan biraz wagt geçenden soň kimdir biriniň näwella da meniň şo ýagdaý pese düşen dostuna özüniň kimdigini duýdurman bir kömek edenligini şeýle de şonuň netijesinde şonuň ýagdaýlarynyň ýene-de täzeden gowlanyp işleriniň bir oruna bolup täzeden guruplanyp gidenligi barada adamlar gurrun etdiler diýä. Indi şu taýda şol elbetde şol öz edenişine utanan dosty özüniň täzeden açaçan etjek kömegini dostunyň almajakdygyny onuň gözi ýetip durandyr sebäbi ol dostunyň göwnüne kina alırda. Şoň üçin hem özüniň kimdigini bildirmän, ýa-ni dostunyň egininden alyp şoň täzeden işleriniň owrukmagyna, ýagdaýynyň guruplanmagyna kömek edýär. Elbetde şu ýerde her bir adam hem ýalňyş biljekdigim görünýär. Ýöne eden ýalňyşlygyny wagtynda boyun alyp onu düzeltmegiň özüniň hem bir ul ähmiýetiniň bardygy şu tymsalyň bilen görünýär. Kümüşgönjesi verecek enneki atalar sözmedi, arpa ekip buğday yormarsyň. Bu sowaly ileşlermeden pikirdakan. Arpa ekip buğday ormarsın diyen nakılın atıl manisine benim düşünüşüm. Şu arada bir kıyıkacık rivayet var. Misali şu geçmişte bir yaşlı iki tane oğlu oluptur. Sol ulu oğlu bir aracık betrek, karavalırak olan şuna şeyde bir şarfık çalıptır böyle çekkedine. Ondan ulu oğlu bir şarfın ağıtını küçüğüne geçirttir. İkinci oğluna bir on çekkedine şarfık çalıptır. Oğlum şol şarfığı başka birine geçirmek maksadı bilen görse dövrüğüne gidip yören gücücüğü var eken şu tayak alıp gücüğü yenciptir. Gücük şokasıp barışına üyden çay alıp çıkıp gelen ecelerini ayağına dişleptir. Demek şu yaxşılık etsen, kovdadı etsen, kovda da karışmalı. Ol ahirten onda aylanıp özüne geliyor diyen manini veriyor. Bilim uğrunda da şu islendik bizim veriyen bilimlerimiz neyse çoğun, neyse kov olsa bizdeki sonki işleyecek hünermentlerimizin hem kov adamlar olmakına karışmak oluyor. Şunun için şu nakılın yeni bir manisini şeyle düşündürse olur. Arpa sepip buğday almarsın diyen atalar sözüne benim düşünüşüm. Türkmen halkı çağa terbiyesinde öğren ünsü olan halk. Şonun üçün öz perzendine edep terbiye, yol yörülgü görkezmän, onu yaxşı yolu uğrukturman, ondan edep terbiyeli, edim gılımlı, goýaz adam olup yetişmegine garaşmak ýa-da onundan talap etmek, ýamyň özü arpa ekip buğdaya hantama bolmak ýaly zatdyr. Diýip buna kılıňysy bilen ata-babalarymyz öz eken zadyny, ýani ekeniňi ororsyň, edeniňi hem görersiň diýen manini aýdynlaşdyryp berýär. Diýmek sen öz şu günkü özüňi erte perdendiňde görersiň diýen diýmek isleýärler buna kılıňysy bilen. Arpa ekip buğday ormarsın diýmek nakıl gönümel manisinde däl tebe ol her kimiň arpaň tohumyny ekip buğday ormajagyna gözi ýetýändir. Ýöne şu nakylyň gyýtaklaýyn manisy, ýagny sen birine nähili ýagşylyk etseň ýa bir gowluk etseň, sen hem şonu görersiň ýa-da birine ýamanlyk edip ondan ýagşylyk görmersiň diýen manini berýär-de. Sebäbi adamyň niýetinde ýaňam görüň etdikde gowluk bolanda gowlugam görýär adam. Birine eden gatnaşygyna göre jogabalarsyn diýmegi aňladýar. Ne bular hakynda görüň edemizde de bir tymsali adyma düşýär. Bir goja özüniň aktyjagy bilen gedelençe dağa gedelençe çykypdyrdy. Atasynyň elinden tutup barýan aktyjak birden dağdy gatrak gürleýär welin sesiň ýanglanýanyny bilýärdi. Onuň ýene bir zat gürlek görýär, ýene de ýanky ses jogap bolup gelýär. Muňa da aktyjagynyň oglanjagyň gahary gelýär. Öz diýen sözüniň gaýtalanıp durmagyna, onuň öz sözüni kimin gaýtalaýanyny biljek bol sen kim diýip gaýgyrýar. Aňyrdan ýene sen kim diýip jogap gaýtalanýar. Soň men nädik gaýgyrýar, olam men nädiýär. Muňa oglan hatam gahary gelip keçikýär dänim gaharly sözler aýdyp gaýgyryp başlaýar, onuň dagdan hem gaharly sözler ýanglanyp jogap bolup gelýär. Oglanjyk atasyna ýüzlenýär, ata diýär. Kim maňa beýdip gaharlanyp diýär, gaharmy getirip jogap berip duran diýär.
Onun koca şey diye sen niye hadır ünsler diye dağı seret ya da dağlar siz ne hili gözellik kıyır ya. Onun anırtanım siz ne hili gözelliğinin tetişteliye. Men tedi qower yani qeyr ya. Tid maġı da yar yaňy di qeyr ya welin anırdan yine solar yali söz yaňlan ya jogap yaňlan ya welin yan qiyasly artjağını diye teret diye oğlum diye. Sen niye ilk dağın qaharını getirip diye onu sen ödün qaharlı sözler ayttın diye. So aydan sözüňe görä de jogap eşitdiň dağdan. Bizin häzir gowy sözler aýtdyk diye. Öz aydan gowy sözülmede görä de gowy sözlerim bize ýygyna gaýdyk geldi diye. Geljekde ulalorsyň ulu adam çykarsyň diye. Şonna diye ödüň diye dostlaryňa, ýakynlaryňa, umumman diye adamlara diye diňe ýaxşy niyetler bilen ýaxşy amallar etseň, olara diňe gowluklar etseň, sen olardan gowluk alarsın diye. Ýöne sen olar bilen hemişe tersleşip gaharly gatnaşyklar etsen, gaharly sözler aýtsaň diye, onu sen olardan şolar ýaly jogap alarsın diye. Şoň üçinem diye hemişe adamlar bilen gatnaşykda bolanda ýaxşy niyetde bolýar. Näşe arpa ekip buğday almarsyň diýen nakylyň gytaklaýyn manysini men şu tymsalyň bilenem görnýäm kädijek bolan. Tymsalyň bilen esasy durmuş wakalar beýan edilýär. Näme şol ýanky dağda kesip ýanlanma ýöne koy bir tymsalyň bilen bir halka ýetirilýär. Ýöne hakykatdan bu aňarsynlar güýçli manysy ýaşaýar ýerine şol adamlar hem ýöne birek bilen gurlaşanny ýa-da onu birek islerine fırlatta kömek edenlerde hükmani ýa-da şoň ýene de özüne gaýdyp geljekleri. Sen bir adam bilen bir mülayim äheňde gurlaşsaň, şol adam hem sana hükmen mülayim äheňde jogap berýär. Şoň üçin ýa-da sen bir adama awyrda adam bilen ýüzlenseň, elbetde sen sözleriň ýaramadyk adam sana da gaharly jogap berýär. Şo dagda qyýan üstü bilen bize şu zatlaryň bir manysy ýetirilýär. Adam arzusyz bolmaz, guşganasyz ýa-da her bir adamyň ýüreginde bir hemişe süýji arzular ýaşaýar. Ana menem Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň ahal vilayet komitetine zähmet çekýär diýen sözüň başynda da bellädiňiz. Öz işleýän edaramyzda işlemek bilen hormatly prezidentimiziň alyp barýan intan terror paraçylyk siýasatyny bir giň halk köpçüligine ýetirýär, wagt nasihat etýär. Asmanymyzyň asuda bolmany, durmuşymyzyň awadan bolmany, saçagymyzyň dolu bolmany, elbetde biziň şu awadan durmuşymyzyň hemişe aladasyna bolýan gahrman arkadağymyzyň janynyň sag belentbaşynyň aman bolmany, ýyl ýurt bährit tutýan ähli işleriniň diňe rowaşlyklary beslenmegini tüýsüremden arzu edýän. Sağ olun, kumşan jardy ulama taýyr bolsun. Hemişe hormatly prezidentimiziň saýasyna görünmeden beşlenmeden toýdan bolsun. Alyp barýan işiňizde üstünlüklen hem daha bolmanar diýip ötýär, ketmeden kemal tapyň. Sağ olun. Hormatly adamlar, biziň söhbetleşmede Aşgabat şäheriniň 1-3-nji orta mekdebiniň müdiri, Türkmenistanyň Ustad molumy Asyrmat Gurbanow. Asyrmat molumy gepleşmede hoş gördük. Sözleriň hamir maýasy atalar sözleri diýip söhbetmede başlaýar bolmaly. Türkmen halkymyzyň täp desturlarym, edem gylymlarym, medeni mirasymyzam, edebi mirasymyzam düýpsi ummanna. Durmuşyň ähli gurlaryna, ata-babalarymyň goýup giden miraslaryna, täp desturlaryna, atalar sözleriniň nakyllaryna, tymsallaryna, rawaýatlaryna saglansak, hiç wagtda ýalňyşmaz. Mähriban hem gahrman arkadamyz Türkmen halkynyň milli täplerini, desturlaryny, edem gylymlaryny, adatlaryny, suwun kullarymyza, ýaş nesillerimize ýetirmek, onun çuňur manyny öwretmek barada özüň hergerek çykyşlaryna giň maslahatlar berýär. Mähriban arkadamyzyň bize peşkeş berýän her bir kitaby bizim üçin uly gollanma, ýan kitaby. Mähriban arkadamyz özüniň Paýhaş Şeşmet adly kitabyny türkmeniň ajaýyp täpleriniň, desturlarynyň, edem gylymlarynyň jemi hökümine atalar sözleriniň nakyllary bize peşkeş berdi. Şundaktan ýalardan biz mugallimler, terbiýetçiler öýdemiň guraýan her bir tapaklarymyzda, tapakdan dışarı çärelermizde, ata-enler bilen, araýatlarymyz bilen, halkymyz bilen bolýan duşluklarymyzda hem şu mähriban hem gahrman arkadağymyzyň bize peşkeş beren şady warlarynyň çuňur manymalyklaryny giňden düşündirýär.
hem de bulary ýaş nesillerimize öwretmekde özüniň uly goşandymyny goşup durýar. Katho. Asırmat Moğolum hormatly prezidentimizin ýyly gününde sowgat beren paýga çeşmek kitabyna şeýle aýdylýan atalar sözi bar. Sepilmedik tohum goýa gormat. Batalar sözüne söz pikirini beýan etmeden öňürti bu sowal ýyleşdirmede goýulyň, ýyleşdirme näre pikirde kal. Hepilmedik tohum koygarmaz diyen atalar sözüne benim düşüncem şeyler. Bizim Türkmen halkımız iyi devletlerden meri taygançılık bilen meşgul olupdurlar, yer ekipdirler, hasıl alıpdurlar, zahmet çekipdirler. Adat çeken zahmetin hödüýüni görüpdirler. Egerde ýa-ni zahmet çekmeden soňyň deregini hödüýüni görüp bolmajakdygy arada şundakla şeyler düşünce berliye men şu atalar sözüne de düşünjüm şeyler. Men şu ýerde meşhur şahyrymyz Atatjanowyň şeýle setirleri ýadyma düşýär. Nişany görmedik, şen bilen atmaz, agaja ekmedik, saýada ýatmaz. Ýa-da bolmasa minnetli meýweler mydama ajy dersiňen topragyň hasyly süýji diýen setirleriniň ýa-ni dörtlemeler duňça onagda geçesim gelýär. Bu ýerde biziň ata-babalarymyz bu nakylyň üstü bilen galyplygyň ýa-da ihlassyzlygyň, perwaýsyzlygyň hiç bir ýerde netije bermeýänliginiň, soňunyň boşdugyny aýdyp geçmek isleýärler. Haýsy tarapdan seredeninde de ata-babalarymyz ihlassyz ýeriň adynyň bolmaýanlygyny, tohum sepilmedik ýeriniň hem zadynyň bolmaýanlygyny aýdyň şu nakylyň üstü bilen beýan edýärler. Hepilmedik tohum goýgarmaz ýa nakylyň ören giň manysy bar. Bir ýerde aýdyljak bolmaýan pikir esasy hasyl bilen baglaşyk aýtsak ýerine düşürdi pikir edýär. Ýere tohum sepmegiň, onuň bol hasyl almagyň hem şu nakylyň atalar sözüniň üstü bilen beýan edilmegi ýönereden. Bu arada Türkmenistanyň halk ýazgysy Magtymula adynaky döwlet temli ýaşyr baýryň eýesi dehili şahyrymyz Gurbanly Ediýewiň goşuk setirlerine ýüzlenesim gelýär. Şahyr şeýle belliýär. Nämeler päp dünýäde, dünýä ýatanna päkdir. Daýhan çeşin tohumy ýere sepenne päkdir diýip ören jaýdar belliýär. Şu goşgynyň misalyna da görmek bolýar. Bir ýerde päklik, halallyk, insanperwerlik, nesil terbiyesiniň baglaşyky uly manylary ýatyrda. Sebäbi her bir atalaryň anlatyny şol halkymyzyň bize goýup bilen düýp umman ýaly ajaýyp pikirleri, paýhatlar jemlenen. Şu ýerde bir riwaýat hem ýadyma düşýär. Köpü gören goja, akylly, paýhatly goja özüniň ömrüniň ahirinde 3 tane oğlunu ýanyna çağırıp olara wesiýet edipdir diýär. Oğullarym, men dünýeden gaýdandan soň siz ören agzy bir bolun, ihlasly bolun, ýapyşan işiňizi puta berjäň edin, ýyle güne doganlaryň näslara, goňşy olama ýakynan himayet edin, watanyňyzy söýüň, men dünýeden gaýdaryn, ýöne melleňmeden ortasynda men size bir ummasy baýlyk goýup gidipdim, hum goýup gidipdim, şonu araňa paýlaşyň diýipdir diýär. Onuň bir ýaşlygynyň, gojanyň ömür peýwan dolup dünýeden gaýdandan ýanky oglanlar hum gözläp gaziýalar, hum ýok. Melleň o tarasyny gaziýalar, bu tarasyny umman şu mellegi ilik dume diýip agdarýalar, hiç hum ýok diýär. Laplar kes bilen ýanky oglanlar özleri ýene de lapkes halda öýlerine gejip gultuka o wagtyň ýaşlarynyň beri gelip oglanlar şu dep agdaran ýerine bir tohum sepip görüň. Onu nähil orka dep maslahat beripdirler diýip ýanky oglanlar dogrudan ýaly aýlar tohum sepipdir welin bol hasylyň düýü tutulupdyr. Thomas ýanky hasyldan ummasy baýlyk alypdyrlar, dänany alypdyrlar, muny duýlaryny geçiripdirler, maslahat etdirler. Atamy şeýle bize wesiýet etdi, agzy bir bolunlydy, ulalaşyk bolunlydy. Gelin maslahat edilen şu alan dänämizi 3 bölege böleliň. Şonuň ýartyny azyklyk hemde innekil tohum üçin goýalyň. Ýartyny owanyň bir zerur adamlaryna paýlaýdyň, golda bereliň. Qalan bir bölüni bolsa satyp margaret nediň diýip maslahat etdirler diye. Aýdyşlar ýalam edirler. Sanly ýyldan soňra şu oglanlar owanyň menem diýen baýlaryň hataryna goşulyp ýylegini himayet edipdirler, özleriniň gollawlaryny beripdirler. Netijede ýanky eden ihlaslarynyň, azaplarynyň ýerine düşenlerine bular hasa buýtanyp ýaşatdyrlar diye. Haýyrly işiň
başını tuttun mu, son ahirine çerli devam etmek, hayırlı işi erta koyman, şununkini etmeli, şununkini etmek ýaly pikirleri yankı olar öýleriniň kalplarına ornapdyr. Dünya yüzüne 17 gezek ýörüş eden, hiç ýörüşde de yeňilmedik Sultan Mahmud Gaznala şeýle sonra beripdirlerdi. Sultanım Zülkarneyn'den sonra şeýle üstünlüge şeýle ýeňişe ýekeze Begem Sultanam münasip bolmany bu üstünlüğün sırrı näme diýip sorapdylar diýe de sonra Mahmud Sultan aýdypdyr diýe bu ýerde uly bir sır ýok. Men birinciden bitirmezek adymy yapışmayan, bitirmezek işimi etmeýärin diýipdir. İkinciden bolsa hiç ýerde ähli halatda aýdyn sözüm bilen eden işimiň deňgelemegini isleýärin. Söz bilen hereketiň arasyndaky sazlaşygy bilelikler gidýänini suwd edipdir diýe. Şeýlelikde şular ýaly iýlik ederli edilen islendik işte hiç bir insana ziyan gelmez diýip Sultan Mahmud sözüni jemläpdir. Atwar. Aslında bu meseleçek enneki sualymyz goňşuň ýykylsa söýgütdir. Sualy ileslerme däl pikir takan. Türkmenimizde şeýle bir atalar sözü bar. Goňşuň ýykylsa söýgüt bol. Dogurdanam goňşuň bilen ýakyn ara gatnaşykda bolmak, goňşuňy sylamak, hormatlamak, oň bilen dogan ýaly gatnaşykda bolmak biziň ata-babalarymyzdan gelýän däpleň biri. Egerde goňşuň bilen ýakyn ara gatnaşykda bolsaň, birek bilen arkalaşyp geçseň, goňşuň kösenin ýerine, agran ynjan ýerine oňa gollaw berseň, kömek etseň, goňşy saňa doganynam ýakyn insana öwürlýär. Bu ören hakyky zat. Sebäbi diýsen goňşy elme dama sen gapdalyňda bolýar. Biziň türkmenlerimizde täze ýere göçmeli bolanna ilk bilen ala dedilýän zat goňşy kim bolar ka diýilýär. Buň sebäbim şo goňşuňy özüňe ýakyn hossar hökmüne goýulmagyna. Şu atalar sözüni düşünşüm şeýle. Goňşuň ýykylsa söýgüt ber. Atalar sözüne meniň düşünşüm şeýlere. Biziň ata-babalarymyzda goňşy we adamyň agyny garyndaşyndan hem has özüňe ýakyn bir setyetim ýagdaýda saňa ýetişýän goňşy bolýar. Şonuň üçin goňşuň islendik şatlykly gününde de onuň bir kynçylyga duş geleninde de goňşa söýgüt bolmak, goňşa kömek etmek ol bir farz iş. O zaman goňşuň aýnasy diýe ol saňa mudama bir gowy pikir bilen, gowy garaýş bilen garaýar. Goňşuçylyk barada ata-babalarymyň aýtmakda ýok da iň ýakyn hostaryň goňşuň bolup durýar. Onuň üçin ata-babalarym bu barada da bir näçe rawayatlarym, tymsallarym, nakyllarym döretdir. Birden bir derurun ýüze çyksa ilk bilen goňşuňy ýetdirýär. Goňşuň gowulyny ýa gatnaşyklary mygzamlaşýar, çağlaryň, nesilleriň şol edil dogan ýaly bolup gatnaşyp gidýärler da. Halkymyň arasynda kiňden ýeräň bir rawayat ýadyma düşýär. Bir akylly, paýhatly adam bar eken, her gün işden gelenine öýüniň ýanyp iki gezek uldan gaýgyrýan eken ýa-da. Onuň goňşy olanlarym muňa ilki kan üns bermändirler. Ahiri üýüşüp şu adamyň gelen wagtyny öňünden çykypdyrlar diýe soň ýanky çykyp bir owaň ýaşlarynyň biri o ýigitden her gün gelenine iki gezek uldan gaýgyrýan öýüniň ýanyna gelip näme hikmet, näme alamaty men ýipdir öýüme gelenine bir hili göwnüm joşýar, göwnüm göterilýär, gowhum alýar. Onuň esas sebäbi men birinciden öýüme gelen meni iňmir ýakyn hostarym ýaly hemdemim sirdaşym bolan atym garşarýar kişiňe. Atyma men şeýle gowy hormat goýýan. İkinciden hem gelenine çağlarım öňümden ılgap çykýar, maşgalam, aýalym meni güler ýüzden garşarýar. Şoňa bu sanap men iki gezek gaýgyrýan diýipdir welin ýanky ýaşly adam. Onu üçüncü gezek gaýgyrmaly bolsaň sen. Şuň sana iň bir ýakyn, iň gowy ýakyn goňşy göçüp geldi diýip ýanka şeýle diýipdir diýe-de. Şeý diýmek bilen eýem goňşynyň eýem öl iň ýakyn hossarlaryň ýaly bolup gidýäni indemek bolýar. Kömek isläne kömek bermek bize ata-babalarymyň galan däp bolup durýar. Hemmämiň bilişimde ikinji mektebe baranmyzda bize garşalyp güler bilen garşaýan harp kitabymyz barda. Şu harp kitapda bir şeýle rawayat getirilipdir da onu eýem birin sınpa baran çağaçyklamda çelip bilýärler da şol bir garynja
suda garp bolup çok bolup barýar diýär-de. Ýokarda uçup duran keplerim onu bir agazyň yapragyny oklaýar bolan, ýani garynça şol yapraga minip garp bolmakdan halas bolýar diýär. Gullarda görünen kepler ýokarda uçup ýörkä, onu nişana alyp oturan bir awçyny görýär-de, garynça barıp şol awçynyň ayagyndan dişleýär bolan. Yani ağaçının nişana aran okuy, başka tarafa gidipdir de kepler halas bolupdur diýär-de. Ýagşylyga ýagşylyk bilen gaýtjakdy. Her kime bir ýagşylyk etmek bilen adamyň kalbyny, yüregini bir intanslyk häsiýetleriň iň bir laýbaşlaryň biri bolan ýagşylyk etmek bilen ündelýän nakylyň manysy şundan ibaratmy diýip düşünýän. Gato, şon üçin adam men bedeýän häsiýetlerim şol bire ýagşylykda gatnaşmaklyk adam men bedeýän häsiýet. Ýani ilk wagtlarda rowaýata görä bir adamyň diýär bir şeýle bir diýär odan hememe işle bir gaýdy bar diýär. Ene muňa bir gün bir wagtyň dowamyna 3 tane tawçy gelýär. Yankı gelen tawçylaryň gerçi dürli durmuşda ýaşaýar. Biri diýär has barjamly adam diýär, beýlekde ortada ýaşaýan adam diýär. Bir bolsa diýär, şuň tapda ertesi alada diýär, gaty kynýada, garipda ýaşaýar ekan. Üçden bir günne gelen soň gyýdyň enatasy soraş bideşeliň ondan diýär, soň jogap aýdar diýär. Enata oturup haýsyna bersek o bolarka, has barjamly adama bersek gyýdymyz kötünmäni ýaşar, elini ulurdan ýerine ýeter diýip pikir edýärler. Yok, garip maskala versek, onu diňe işläp ýadar gyýdymy diýen ýaly pikirler ene atany şeýler gurşap aldy diýär. Ahyrna ýanky enaty biz diýär şolar diýär goňşularynyň sorak görelek diýär. Kakasy ýoly rowana bolýar. Ne birinji barjamly adamyň ýanyna barýardy, seretýär bolan, barjamly adamyň diýär howsy ýapyp diýär, hiçim diýär goňşular oňa giren, oňa çykan, oňa gyýdyma berdi diýär, ýaşap bilmez diýär. İkinci orta ýaşaýan adamyň öýüniň taşyna ýoly synap dur bolan, şol wagtda orta ýaşaýan adamyň diýär gapysyndan bir adam geldi diýär, çörek sorady diýär. Bulam çöregiň diýär ýardyny berdi diýär, ýardyny alyp galdy diýär. Ödüm diýär birek diýär, ýanky öýeler diýär, hüngür döşýärler diýär. Gapyny ýapyp goýsaň bolmadymy, şonu gön geçkiderdi diýen ýaly bir hili mihman töýörlük diýär pikirlerini ortaga atyp diýär, birek diýär, ýanky hüngür döşýärler diýär. Gyýdyň kakasy bu pursatlarym synap durýardy, gyýdym bu ýerde diýär ýaşap bilmez diýärdi. Üçüncü tawçynyň gowlusyny synap ýolda durýar bolan. Olaň diýär öýüne diýär, goňşy golamlar diýär, üýşüp diýär, hamir etdiler diýär, soňundan näme bular gidip tamdyrda çörek ýapdylar diýär, çöreklerini bişirenden soň diýär, howla diýär, uly düşek ýadylar da diýär, şol ýerde diýär oturup diýär, hemmesi bile diýär, tagam ýediler, nahar ýediler diýär. Bu pursaty synap duran gyýdyň kakasynyň göwüne ýarýarda gyýdym, ine şu ýerde men bagtly ýaşar diýip tawçylyga gelen garip maskala diýär, öz gyýdyny bermäne razy boldy diýär. Şoň üçin goňşuň gowulana seňem howlyňam, gapyňam, mihmanyňam diňe gowluklar bilen ýatlanjaklygy hemmemide mälim. Asyl mätmolum size berjek inneki sowalymyz yamandan gaç, ýagşa gulaç aç. Bu sowaly ýeşler menen pikirdekan. Yamandan gaç, ýagşa gulaç aç diýen atalar sözüne men düşünşüm şeýlerek biziň ata-babalarymyzda da insanlaryň arasynda dürli häsiýetli adamlar gawat gelýär jemgyýetde. Yamandan gaç, ýagşa gulaç aç diýende yaman adamlardan betniýetli bir öz bähbidini gözläp ýören adamlardan daşrakly durmak şeýlerek düşünýän. Ýagşa adam aşyny diýär, ýagşa adam näme? Gowluklaryň, ýagşy işleriň amala aşmana sebäp bolýar. Şoň üçin ýagşy adam göreňne bir güler ýüz bilen, ýagşy adam bilen bir salamlaşanda mähirli salamlaşyp, oň bilen pikir alşyp, şu atalar sözüne düşünşüm şeýlerek. Yaman bilen ýoldaş bolsaň näme? Gowluň üstüne ýetmez. Oň bilen olar adamlaryň ýoldaş bolsaň diňe beýagrayla duçar edýär. Şoň üçin hem yamandan boýuň satyn aldy işleri ýaly yaman bilen näme? Duçarym bolmazak bolmaly. Ýöne elbetde başaryp bilseň olar dogry ýola salyp bir gön ýoly urturup bilseň bir de bir ýaşaýysyň ediligi. Hoş niyetli bir gownaşyk adamlar bilen gawatlaşan wagtyň, söhbetde solan wagtyň olar hazam bir gowniyetlen, gow sözlerlen, gow garaş bilen garaýan olar mertebesi özleriniň hoş niyetligi üçin hazam biziň öňümizde mertebesi galýar-da. O her neçe bolsa näme ýeriň özünde jemgyýetde ýaman adamlaryň az bolup
ýagşy adamlaryň köplügi biziň göwnümizde teselli berip biri hasa sünükleri vurup durýar. Şahsalar sözüne de men düşündüm şeylerek. Da durmuşda şu ikisem bolup durda. O ýagşylyk, o yaman adamlaram, bir niýetli, päli, düdüdäli adamlaram ýöne şu ýagşy niýetli adamlaryň köplügi öz kalplaryna şu ýagşylygy bolan anamyň buýsansyň o hyzygyň dollugy ýa-da şu yaman päli adamlar birneme çetleşdirýär. Kalbyňy ýer bilen sähär turup adam daşlara çykanna, şuň kugynyň bir rahat bolmagyny, şuň kugynyň şowlu bolmagyny dile getsen, şu insana, goňşularyna, işde ýoldaşlaryna bir kömek etsem diýen gowy niýeti kalbyny ornasaň, gowy etsin ýaly kalbyny getirsin ýaly şowlu bolýar da. Ýa-ni ýaşlyk bilen jogap bermek, ýakma pişersin, gazma düşersin diýilýär. Adamyň bir edýän işine görä, özüne edilýän hile hormata görä jogap bermek biziň ata-babalarymyň däpleriniň biri bolup durýar da. Adamlaryň arasyna şeýle gurulmalar bolýar da. Egerde sen yaman bilen guruldaş bolarynda ýa-da bolmady yaman bilen iş çarşanda ýokmany da sen hem şol edýän işiň telekligi, şol işiň näde ol hemmemde ma'lum. Ýagşylygy hemmeler söýýär. Ýagşylygy hemme adam öz kalbyna ornaşdyranyny, dünýäň gözelleşikligini, birek bilen dowatlaşyklaryny da diňe gözel zatlaryň saýady boljaklygyny hemme adam ma'lum bolupdyr. Şoň üçin biziň üstlenlik durmuş wakalarına ýülenilmezdi, birek ýagşylyk etmeklik, ýagy sözlerle gatnaşmaklyk adamlaryň esasy öňüne goýan maksatlarynyň biri. Şoň üçin ilçin aýdylýarlar. Baş bilen urana, as bilen ur diýerler. Biri ýamanlyk etýär diýip oňa garşy ýamanlyk etjek bolmalylar. Şoň gowy taraplaryny gözlemek adamlara maksat etlenmeýär. Asıl mätmolum seýerjek neki sualymyz göz görmekden doýmaz, adam bilmekden. Bu sualy ile işlemler pikirdekan. Göz görmekden doýmaz, adam bilmekden diýilen atalar sözi bar. Göz görmekden doýmaz, owadan zatlary, gözel zatlary, mukaddes zatlary näçe tynladyňça şonça tynladyň gelýär. Talança gura oturan aktaşly mehriban ene, ondan adam gözi doýmaz. Ya olmasa bäbigini tüýgüleýän ýaş gelin, ya olmasa jykyr gülüp söýleýän çağaçygyň keşfi, ya olmasa türkmen tehratynyň bir ajaýyp ýaz patlynyň keşfi. Mundan näçe tynlataň da şol ajaýyp keşpleri hakydaňda baky kaldyratyň gelýär. Adam bilmekden diýilen söýde ýene de men özüm düşünsüm, öz garaýsym adam näçe bildigi taýyn ýene de bilete gelýär. Teräwi Şahir Halil Kulyýewiň dağlaryň üstünden dağlar görünýär diýip aýdýarlar. Şol bir bilen zadyň özüňe ad görünýär. Ýene de biletin gelýär. Teräwi guýunyň suwuny aldygyň taýyn guýunyň suwu durulanyp, onuň gölleri çeşmede açylýar. Ya bolmasa pyçagy näçe sarkladygyň taýyn ol ýetelip başlaýar. Adamyň duýgusy da, adamyň akyl paýgaty da näçe bildigi taýyn şonça da ýetelip başlaýar. Adamyň bilmek okuýunyň aňyr çägi ýok. Öwrenmek adam ýaşaýan wagtynda iň soňky demine çellem adam bilmeli, öwrenmeli, okumaly. Biziň türkmenimizde göz görmekden doýmaz, adam bilmekden diýen atalar sözi bar. Allah Taala'nın adam zada etçilen bu owadanlyklaryny, bu gözelliklerini synadyňça synasyň gelýär. Ýagşyny görmek cennet diýil şeýle. Dogurdanam daş töweregimiz ýagşy zatlardan doly. Adam dünýäni gezmek bilen, öz ata watanyny gezmek bilen göz ýetimini giňeltýär. Göz ýetimiň giňemek bolsa seni täze ösüşleri, täze sepgitleri alyp barýar. Şonuň üçin bu owadan dünýäni gördüňçe göresin. Bu owadan dünýä hakda bildiňçe bilesin, ýaşadyňça ýaşasyň gelýär. Biziň intägen bilmeli zatlarymyz gatykän, görmek, bilmek, bu aňyrsyna bärsine göz ýetirip bolmaýan umman ýaly tükeniksizdir. Şol atalar sözüne meniň düşünşim şeýle. Adam, insan, dünýä onuň gözelliklerine aşyk. Her bir insanyň şu dünýäniň bir gözel zatlaryny göresi gelýär, ony synlasy gelýär. Insan gyzyklanmagyň çägi ýok. Adamlar bir ýerde bir
gowy täsin zatlar bar bolsa, eşteler şonu gözlerini görös gelýär. Sebäbi gören göz has ýakyn bolýar-da. Dünýä ilgerik bolup hemler bilesiň gelip, hemler üstünlükden başyna aýlanyp, bişgurlyk etmeňem insany beremeýänligi durmuş hakykaty bolup durýar-da. Tennis ýarşynyň ilkinji ustady ýeňejisi bolan Artur Ashe gullaryň birine agyr sırkawlapdyr diýdi. Şunlukda tennis çarkýolyň biri oň ýanyna baryp da şeýle sonra görtdir da. Yaradan saň näme üçin beýle hastalygy tedawi etdik diýip ustad tennisçi şeýle jogap beripdir diýdi. Dünýäde 50 milyon çağa tennis öğrenmäge howeslenýär. Tennisiň tilsimlerini 5 milyon çağa öğrenip bilýär. 50 miňsi bolsa ýarşlara gatnaşýar. 5 miňsi bolsa agryly ýarşlara gatnaşyp bilýär. 50 sanyňsi bolsa iň ýokary derejelerde çykyş edip bilýär. Şolardan 4'si yarım finala, 2'si finala düşýär. Ýöne men şeýle ulusturluk gazanan fursatymda da maňa näme üçin beýle ulusturlugy berdiň diýip men beýik bir wagtdan soramanyň diýip jogap berip, parazatlyk bilen jogap beripdir diýdi. Diýiljek bolýan pikir şol adam nähil derejeye ýetenne de temeňini ýokary galdyryp, men şu derejeye ýetdim diýip özüňden göwnüň hoş bolup, ulumçylyk etmeňem adama peýda getirmejekdi aýdylýar. Gato sebäbi biziň tagamy özümiz şol tagamda lezzet alşymyz ýaly ýa-da adamyň bedeniniň ösmegini hökmany ýa-da iýmitiň berurlugy ýaly adamyň aň düşünjesiniň ösmegine de paýgatly sözler derur bolupdyr. Gözleriniň hasy rowşan bolmagy üçin hem ýakymly zatlar gözlere wajyp bolupdyr da. Parasatly sözleri eşiten wagtlarymyzdan biziň gulaklarymyza iýmit bolýar. Bular meýem adamyň aň düşünjesiniň ösmegine hem durmuşda taýyny ýaşamagyny özüniň oňun täsirini ýetirýär. Aşamat malum adam hemişe arzuw bilen ýaşaýar. Çünki arzuwlar adamyny ýaşatýan ýekdek hadyta diýen sözümiz ýerine düşer. Sebäbi adamyň arzuwlaryny guturan ýerine ýaşaýyşynyň bir manyetini kän duýup bolanok. Şonuň üçin makallarlar sözüne belär. Siz arzuwlaryň ýyzyndan algan bir dünýada pide garaşar diýip öz öňüňizde goýan arzuwlaryňyz. Biz doğrudan arzuwlaryň hasyl bolýan mekanyny ýaşaýarsa, bizim bar arzumuz, maksadımız, arkadağımızın bize peşkeş veren acayip döwrüne, acayip zamanasında yaş nesillere bilim terbiye vermekde özümüz nasip bolşandymyzy goşmak, hormatly prezidentimizin halkymyz yaş nesilime edýän algydalar üçin tüý sürekden sag bolsunlarymyz aýdýar. Mähriban hem gahrman arkadağımyzyň jany sag bolsun, halk bähwetli, dünýä ähmiýetli, alyp barýan işleri ruwaşlyklary beslensin. Sag bolun, aşyrmat mol arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Çünkü molların maksatlarının ehleti bir maksada gulluk etmek mümkün pikir etýär. Sebäbi molları öz ilim bilim terbiye berýän ýaşlarynyň goýdýan watanymyza gahrman arkadağymyza bir faal ýaşlar bolup ýetişmek üçin öz ähmetlerini gaýrman ähmet çekýärler. Siziň hem ilim bilim berýän ýaşlaryňyzyň hormatly prezidentimize we faal ýaşlar bolup ýetişmeklerini tüýsürmän arzuw etýär. Molçuluk kärine siz üstünlüklerini hem rawulman arzuw etýär. Ketmeden kemal tapyň. Edi vatandaşlar Atalar sözü gepleşigimiziň himayetkärı Awreli Mebel Hususi Kärhanaty, biz Awreli Mebel Hususi Kärhanatynyň rahmetli işgärlerine, işlerine, durmuşlaryna hemişe üstünlüklen hemra bolmagy arzuw etýär. Mehman onlar gepleşigimiziň ahirine size ýene bir edek dünýädäki ähli gowluklaryň insan kalbyndan çykan mehrum hobbet sözleriň ähletiň size hemra bolmagy arzuw etýär. Halakdan galgan deterhanlaryňyz nazmatan dolu bolsun. Belent maksatlaryňyz mendillerden aşyk bitsin. Başyňyzda saglyk täjip, ýüzleriňiz güldürip dursun. Insan başynyň täji bolan jan saglyk mudama size hemra bolsun. Dağlara çykan bulutlar kimin ikbal sizi belentlikden belentlige götürsün. Türkmen halkyny toýly günlerde ýaşadýan, döwlet adam üçin diýen şigaratlaryna Türkmen halkyny gelejege anamlar barýan gahrman arkadağymyzyň janynyň sag alyp barýan işleriniň hemişe rowat bolmagy arzuw etýär. Edi vatandaşlar ha şeýle ýaşy arzuwlar siziň her ýeriňizde ýollap, bilen siziň bilen hoşlaşýar. Hoşda bolun.